Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe Mary vilayatynyň Täze kärhanasynyň öňürgen önümlerim ýurdumyzyň ak bazarlaryna harit bolçulugynyň emele getirilmegine münasip goşunt bolýar. Tenagaçylar we telekeçiler birleşmesiniň agzasy bolan bu hususy kärhananyň degisli bölüminde süýt önümleriniň ençemi görnüşi öndürilip, ilaty elýeterli bahalardan hödürlenilýär. Bu ýerde önüm öndürmekde derurçy mal bolan süýt ilatdan hem-de mallarlardan iki tarapy bähwitli alalaşyk esasyna alynýar. Hususy kärhanadaky dünýäniň ösen tehnologiýaly enjamlarynyň kömegi bilen gaýtadan işlenilýär. Kärhanada esasy öndürilýän önümleň biri bolan doňdurmanyň 50-den gowrak görnüşi öndürilip, hilem haritlik görnüşem ýokary bolan bu önümler häzirki tomuz paslarına ilat tarapyndan aýratyn islige ýe bolýar. Her günne EPS möçerdäki süýdi gaýtadan işlemegi mümkinçiligi bolan bu kärhanada gaýmagyň, gatygyň, aýranyň, peýniriň, miweli ýogurdyň, doruň we meske ýagynyň uly miqdary öndürilýär. Döwrebap atlar bilen atlanyrlyp, gelşikli gaplara gaplanylýan bu azyk önümleri içerki we daşarky bazarlara ýygy derli uğradylýar.